Türkmenistanda musulmanlaryň mukaddes Remezan aýynyň başlanmagy bilen azyk haritlarynyň bahasy 50 götürme çenli gymmatlady. Aşgabatly ýaşaýjylaryň ençemesi nyrhlary hökümet tarapyndan gözegçilik edilmeýändigine nägilelik bildirýär. Bu waka prezidentiň ýurduň bazarlarynda bahalary hemişe gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny ýytamagyndan bir näçe hepde soňa gabat geldi. Gymmatlymany paýtagtyň täsähli bazarlaryna we dukanlaryna synasa bolýar. Esasy gymmatlama towuk ýumurtgasyna we paýta çygdynyň öndürilen ösümlik ýagyna göze ilýär. Ýumurtganyň bir sanasy düňkü güne çenli 1 manat bahalanýardy. Häzir ony 1 manat 50 teňgeden bärde satyn alyp bolmaýar. Öý ýumurtgasynyň bahasy bolsa 2,5 manatdan 3 manata gymmatlady. Dip paýtagtly ýaşaýjy anonim şertde 10 martda gurrun berdi. Ay senenamasy esasynda kesitlenýän we her ýyl dürli senelere gabat gelýän Remezan aýy bu ýyl Türkmenistanda 11 martyň säheri bilen başlandy we 9 aprel gejesine çenli dowam edýär. Bir aýyň dowamynda köp adam ýer säherden akşam gün batýança agzy bekläp orada tutýar. Şeýle-de köp Türkmenistanly agdaçar akşamlaryny gurnap, dogan garyndaşlaryny, dostlaryny çagyrýar. 10 apreliň säheri bolsa orada bayramı bellenler. Habarçylarymyz azy karitlarynyň aglabasynyň bahasynyň eýem 9 martda gymmatlap başlandygyna ýarlar. Gök bakça, süýt gatyk, süýjü köke we et önümleriniň bahasy azyndan 10-15 götürüm ýokurlandy. Orada aýynyň başlanmagyna bir näçe gün galanda has takygy 9 martda bazarlara baran aljylar bahalary görende olaryň depe saçy dimdik boldy diýip paýtagtly başga bir ýaşaýjy gurrun berdi. Söwdegärleriň ençemesi gymmatlamanyň sebäbini özleriniň hem haritlary satyn alyş narhlarynyň ýokurlanandygy bilen düşündirýär. Ýöne köp ýaşaýjy söwdegärleriň Remezan aýynda söwdanyň gyzgalanly boljagyny bilip pursatdan peýdalanýandygyna aýdýar. Olar bu aýyň dowamynda haritlaryň narhyny ýokurlandyryp köp gazanç etmäge çalyşýarlar. Sebäbi olar ýaşaýjylaryň bar üýsürenje puluny azyk satyn alyp Remezan aýyny gowy geçirmäge, agdaçar etmäge çalyşjagyny bilýärler. Ýoksam Remezan aýynyň ýetip gelmegi bilen näme sebäpden birden azyk gymmatlasyn? Dip paýtagtly ýaşaýjy bellidi. Mundan başga da ýaşaýjylaryň ençemesi nyrhlary hökümet tarapyndan gözegçilik edilmeýändigine nägilelik bildirýär. Olar bazar administrasiýasyna edýän şikaýatlarynyň hem netije bermeýändigini aýdýarlar. 8 mart Halkara Zenanlar Günü münasibetli aýal gyzlara 60 manat pul sowadynyň berilýändigini tele ýaýlymlarda ençeme günläp mahabat etdiler. Ýöne bazarlarda haritlaryň gymmatlandygy barada dil ýarmaýarlar diýip paýtagtly ýaşaýjy aljylaryň öz aralarında edýän gurrunlaryny aýtdy. Azatlyk ýokurda aýdylanlar barada paýtagtyň söwda edarasyndan tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu gymmatlama prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýurduň bazarlarynda we söwda nokatlarynda bahalary hemişe gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny nowatdaky gedek ýytamagyndan 3 hepde soňa gabat geldi. Döwlet baş tutany 16 fevralda geçirilen hökümet maslahatynda ýurduň bazarlarynda we söwda nokatlarynda halkyň sarp edýän haritlarynyň üçünçiligini gözegçilikde saklamagyň wajypdygyny hem belläpdi. Prezident wagtal şuňa meňdeş çykyşlar edýär. Muňa garamazdan adatça ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda bazarlarda azyk haritlarynyň bahasy ençeme götürüm gymmatlaýar. Bellesek Türkmenistandan tapawutlukda Remezan aýynda musulman ýurtlarynyň köpüsinde sarp ediş haritlarynyň hususanda azyk önümleriniň bahasy 75 götürme çenli arzanladylýar. Muňa döwletiň Remezan aýynyň dowamynda iri azyk kampaniýalaryny salgytdan boşatmagy sebäp bolýar. Birleşen Arap Emirliklerinde hatda tölegli avtodrolgalaryň köpüsü mult edilýär. Kataryň Söwda we Senaat ministrliginiň 5 martda çap eden maglumatynda Remezan aýynyň dowamynda 900-den gowrak haridyň şol sanda süýt gatyk, unaş, Senaat önümleriniň bahasynyň arzanladylýandygy ma'lum edildi. Türkmenabadyň 15-nji awtoparkyna saklanýan täze awtobuslar 8 martda bellenilýän bahar bayramyna hem ulanmagy berilmedi. Ýöne olaryň basym ýolagçylary hyzmat edip başlamagy gaty mümkinlip yerli habarçymyz habar berýär. Azatlyk ýanwar aýyny Lewap Awtolow önümçilik gürleşiginiň awtoparkyna saklanýan 100-den gowrak awtobusyň bir näçe aý bäri ulanylman açyk asmanyň astyny boş duranyny, şäher köçelerini ulawsuz kösenýän adamlaryň olary her gün ýaly garaşýanyny habar beripdi. 24 ýolagça niýetlenen
Toyota avtobuslarının sany adatlyk bilen gürleşen hünärmeniň tasdiklamagyna görä 120 sany bolup, olaryň tutsawlykda saklanylmagyna Uly Berdimuhammedowyň öz boluşly iş usulynyň ýa-da daşary ýurtdan satyn alynan ulaglaryň renkleriniň sebäp bolan bolmagy mümkin. Aýdylmagyna görä, noýabr aýynyň başynda getirilen avtobuslar ilki 12-nji dekabrda, soň 1-nji ýanwarda ýa-da 8-nji martda köçelere çykar öýdürli. Emma olar näme üçindir ýola çykarylmady. Ýöne habarçy bu avtobuslaryň häzir öňkü duran ýerlerinden çykarylyp täze avtomenzile getirilendigini, Basym Türkmenabad we etrap merkezleri aralygynda gatnap başlamaklarynyň mümkinligini habar berýär. Şu wagtda çenli boş saklanan avtobuslaryň 13-nji martda Türkmenabad bilen etraplar arasyna gatnap başlamagyna uly taýýarlyk görülýär. 150 çemes avtobusu döwlet belgileri dakyldy. Olar arassalanyp ady belli 15-nji avtoparkdan çykarylyp 6-njy martda täze avtomenzile getirildi. Diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gürleşen hünärmen aýtdy. Adatlygyň sökü ötdeşi gürrüň edilýän avtobuslaryň basym Sewit merkezinden etraplara uğradylmagyna garaşlýanlygyny, ýöne bu arada resmi maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Adatlygyň yerli habarçysy geçen ýylyň fevralynda Lewawa esasan könölüp sanynyň çykan ulaglaryň iýerilýändigini habar beripdi. Yerli hünärmenleriň şol sanyny Demirýol idarasynyň işgärlerini aýtmaklaryna görä, Türkmenistandaky agyr işsizlik, ykdysady kynçylyklar güzeran aýlamaga çalışýan adamlaryň barhaken ýola çykmagyna, owa etrap şäher aralarynda gatnaýan ulaglaryň ýüküniň ýyl-ýyldan agralmagyna sebäp bolýar. Adamlar Türkmenabadda saklanýan avtobuslaryň gatnawy başlajak gününe sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Farab, Seydi, Kerki, Kalaç, Sayıt ve Hocamma etraplarındaki avtobus duralgalaryna her bayramçylyk gelenine Türkmenabadda boş duran avtobusları ýatlayan adam köpelýär diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň adat we ykdysadyetine geçilýändigine garamazdan ýolagçy gatnawlary dolýan döwlet eýçiliginde saklanýar. Synçylar bu ýagdaýyň bir tarapdan ýurtdaky gatnaw, ýol hyzmatlarynyň hiliniň gowlanmagyny gijikdirse, ikinji tarapdan täze örejek müňlerçe iş orunynyň öňüne alýanlygyny aýdýarlar. Vengriýanyň premier ministri Viktor Orban geçen hepde Abaşaýdan we Donald Trump bilen şahsy duşşu öz synalýan saparyndan gaýdyp geleninden soň öňkü prezidentiň Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuny nädip soňlamaly barada gaty jykmejik mailnamalarynyň bardygyny, şeýle-de dawa jenjeliň soňlanmagyny tezleşdirmek üçin onuň Kiýewe hiç bir goşmaça serişde bermejekdigini aýtdy. Hökümeti Moskwa bilen gatnaşyklaryny dowam etdirýän we Kiýewe ýara giýermekden ýüdegren Orban Trump bilen duşugundan soň 10 mart günü giýişlik döwlet eýçiligindäki M1 telewizionyna beren interwýusyny Ukrainanyň öz başdak ýagdaýda aýak üstünde saklanyp bilmejektigi aýan idi. Vengriýanyň premier ministriniň Abaşaýdan sapary 60 milliard dollarlyk kömek bukçasynyň wekiller öýündäki respublikanlar tarapyndan saklanýan wagtyna gawat geldi. Olar özleriniň Kiýewe pul berilmegini gollamaklar üçin şerhet howpsuzlygy çäreleriniň görülmegini talap edip aýak depýärler. Birleşen Ştatlaryň senaty bu kömek bukçasyny bir aýam tasdik etdi. Ol terişdeleriň köp bölegi Ukraina üçin Abaşa ýaraglaryny we harby enzamlaryny satyn almaga niýetlenen. Abaşanyň prezidenti Joe Biden Birleşen Ştatlarda noýabr aýyna geçiriljek prezident saýlawlaryna Demokratik partiýanyň çak edilýän kandidaty bolan demokrat kömek bukçasynyň berilmegini gollady. Emma Trump has izolýasiýa ýoluna ýykyn edip bu kanun taslamasyny tankyd etdi. Ol Ukraina Russiýa uruşuna bir teňge hem bermez we şu sebäpden uruş tamam bolar diýip Orban saýlawda Respublikan partiýanyň dalaşgary bolmak isleýän Trumpy nazarda tutup aýtdy. Egerde Amerikalılar pul we ýara bermese, Ýewropalılar bermez we şondan soň bu uruş gutarar. Amerikalılar pul bermese, Ýewropalılar bu uruşy öz başdak maliýeleşdirip bilmezler. Şeýlelikde uruş tamam bolar diýip Orban sözüniň üstüne ýetirdi. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin ýaly
Awtokrat liderler bilen aragatnaşyk saklamak arkaly Viktor Orban Birleşigiň ýolbaşçylarynyň köpüsi bilen arasyny bozdy we Ýewropa Birleşigine ýeke çykan lider boldy. Orban geçen hepde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna baryp konservativ miras gaznasyna çykyş etdi we soňra Trump bilen onuň Florida ştatyndaky Mar-a-Lago şifahanasyna duşdy. Ol sapar wagtynda Aktamda hiç bir duşçuk gurmady. Trump kampaniýasynyň bu iki erkegiň 8 martda geçiren duşçugy barada çap eden beýanatynda aýdylmagyna görä, olar Wengriýa we Abasa degişli köp sanly meseleni şol sanyna her bir ýurduň öz ýetiýarlygyny goramak üçin berk we howpsuz serketleriň möhüm ähmiýetini ara alıp maslahatlaşdylar. Beýanatda ara alıp maslahatlaşmalar barada goşmaça düşündiriş berilmedi. Ukraina meselesiniň maslahatlaşylyp-maslahatlaşylmagyny agdalmady. Orban Ukrainadaky paragatçylygyň ilki ýaraşyk aglaşmak arkaly gazanylmalygyny, soň bolsa Trumpyň nazarda tutýan serişdesi arkaly dol paragatçylyk şertnamasynyň bağlaşılmalygyny aýtdy. Ol şundan aňryk hiç bir jekmejekliги aýtmady. Rus prezidentiniň Medwed wekili Dmitri Peskov 11 martda Kremliň Viktor Orbanyň aýdan zatlaryndan habarladygyny, ýöne bu arada aýdylacak zadyň ýokdugyny aýtdy. Biz muny gördük, ýöne aýdyp biljek zadymyz ýok. Sebebi jekmejeklikler aýdylmaýar we nähil meýilnamanyň bolup biljektigi aýdym bolmanyň alýar diýip Kremliň Medwed sekretary Dmitri Peskov jurnalistlere aýtdy. Şu sebäpden edil häzir anyk gurda aýtmak mümkin näp ol sözüniň üstüne ýetirdi.